Şu gün bir näçe gaýşlaryňyz boýunça Bruce Lee barada gurrun etýär. 1940-njy ýyl Amerikada dogulýar. Sebäbi kakaty şol döwür işlapary bilen Amerikada bolýar. Gankon operasyny eltýärler. Ýöne işlapary gutorandan soň öz ýurduna Gankonga dolanýarlar. Bäbejik gaşuňa Bruce Lee adamdan daşary gyýda adam dakýarlar. Bu lokalkaçyk takyp gyýy diýip kabul etýärler. Sebäbi şundan öň bir ogullary ýok bolandan soň şu ajal almady ýaly diýip şeýle bir düşünje we bir sellem çagany gyýy hökmüne kabul etmeli. Edil gyýdyň eşigini geýdirip, daha 3 aýlykka bir film öde düşýär, gyýjagadyň obrazyny. Bizde de var, edil 10 ýalam bolmasa, ogul islense ogullu diýip dakylýar ýene şon ýaly. Ýönümiň häsiýetine hiç täsir etmeýär. Kiçikkä ören bozgok oglanjyk bolan. Nähili bozgok, ejesi kakadynyň buýran işini etýär bul. Ýöne mekdepde odýan okano, bir ýerde bir uruş bolsa, şulan başoň içinde. Artykmaç energi için çağalar bolýar, şolan bir işi. Son kakasamy ne tans kurjawna salýar. Sebäbi energiýasyny bir karp etmeli. Bilen gowurýa geňguraýmeli. Edil tansda birinji bolşýaly, ýöne gapdalynan bozgoklukda da birinji, ikisinen deň alyp gitýär. Köçede uruşýa, bozgok bolýar. Ýöne köçede uruşanyň bilen ýa uruşgan bolanyň bilen ýeňji diýip kabul edilen oga. Ýeňilip hem uruşyp bolýar. Şonu bir näçe gedek ýeňilenden soň sögüş tilsimlerine ýazylýar. Kimin ka ýazylýar diýseňiz dostlar, legendarny Ip Man'yň okuwçysy bolýar. Şu film badyr Ip Man diýilen, şol adam hakykatdan ham bolan wakaň esasyna çykan. Ören üýtgeşik adam bolan. Bu adam muny gowurýar, ören ökde okuwçy bolýar. Bar bilýän adam öwretýär şuňa. Ýöne soň Gankonga kurbandan gylabasy bolýar. Şulardan başga da bundan has güýçli kriminalny geçmişi bolan bir banda bar. Şol döwür ören agramly Gankongda ana şoň ogly bilen uruşýar. Bunu bilibem ejesi kakasy bilet alyp srazu Amerika uratýarlar. Sebäbi bu adamlar hiç zat bagışlanok diýe, şolun göwnü degen ýagdaýynda näçe gün ýaşajagyň belli däl. Bulam gitmeli bolýar. Ýöne bul maňa ören gow sapak bolýar. Ana Amerika barandan soň düýbünden başgaça ýaşap başlaýar. Ýanky öwrenen sögüş tilsimleriniň üstünde özi işläp başlaýar. Öz organizmini ekstremalny ýagdaýda ulanyp. Şeýle bir uğra beni etipdir diýär-de, tüýüň dänejigini zyňan ýagdaýynda şona harylýan çöp bilen tutup ýetişýär ekenler. Ya bolmasa iki barmakda ajman etmek, öz barmagyny şu özüňi çekmek, şon ýaly ekstremal ýagdaýda trenirovka etýär özü. Ana şundan soň şkolasyny açýar. Ören köp şogas bildirýär, gatnap başlaýar muňa. Ýöne Hytaý sögüş tilsimlerini öwretýän adamlar düýbünden gollamaýar. Sebäbi bilen sögüş tilsimlerini öwretmek ädäl, sirni açmagan bolany. Bu bolýan açyk ýagdaýda isleýän adamsyna Amerikada öwredip başlaýar. Soň şu taýda ýoşadan seriallary düşüp başlaýar, filmleri düşüp başlaýar. Ýöne Amerikadaky düşen seriallary, filmleriň karýerasyna üýtgeşik peýda getirmeýär. Hatam bir filme düşmek üçin ören agyr trenirovka etýär, şeý diýen oňurgasyny agyrtýar. Paşdy 1 ýyllap balnista bolýar. Ýöne şeýdende de o filme saýlanmaýar. Ana şondan soň Gankonga dolanyp gelýär. Ana şo taýda da ýerli prodüserler, rejissorlar gurleşýär, men film döredesem gelýär. Ýöne ruhsat berin, uruşgany sahnalaryny men özüm moýjak diýip. Bular hem ruhsat berýärler. Ana şundan soň dostlar, bizim görýän filmlerimizde de şol filmler täsir etýär. Bruce Lee gelip uruşgany sahnalary hakykata ýakyn görnüşde ören owadan çotku görnüşini düşürüp başlaýar. Uje birinji film görülip eşdilmedik üstünlük gazanýar. Şol döwür aktyor näçe filme düşen bolsa, hemmeten dünýä ýüzünde ören populýarny bolýar. Ýöne şeýle bir zat barda, aktyor işlän döwrüni dynjalman işleýär. Ýöne irem ýok bolýar da, 32 ýaşynda ýok bolýar. Indi dostlar, şuň näme sebäpden ýok bolany barada gurrun edesim gelýär. 3 tane versiýasy bar, 3-üne aýtjak dedi. Birincisi, organizm ekstremal ýagdaýda ýadygylyň aslynda beýni taýdan açyok berip, şoň esasynda ýok boldy diýilýär. İkincisi, yaramaz serişdelen aslynda, yaramaz keypin aslynda köp işlejek bolup, artykmaç işlejek bolup, peredozrovka bolup ýok boldy diýilýär. Men näme üçin belläp geçdim şunu? Şol döwür Bruce Lee'ni tanayan adamlar şeýle gurrun etýär. Ören şadyan oglanyň, ören zloy erwed adama öwürlüği iki töden gurleşip bolanokdy diýär. Sebäbi ören agressivni, düýbünden başga hili adam öwürlüği diýilýär. Şunu ýaly ýagdaý näme durýar? Yara adam ören köp işlerini bir transta gedip ýören ýagdaýynda bolýar. Ýa-da şonu ýaly yaramaz keypin aslynda adam üýtgäp bilýär. Ana şo ýagdaýda bolýar. Men şoň üçin belläp geçdim şunu. Üçüncü, sonkur filmini düşüp ýörkä, bir sögüş tilsiminiň soňuna çykyp bilmän şol öz diýişi alyp bilmän şol gaýtalap ýör eken aktyor. Ana şonda da bir gedip söýmüşini plaşatkada massovkan içinden bir adam gelip
şunu şiýsen dogry bolýar diýip şeýler udar berýär diýe. Şonu aktyorun kellesine urulanyna çebelenip özünden gitýänmişim. Şul udar täsir etdi, şul udaryň aslynda ýok boldy diýenlerim var. Sebäbi Hytaý söwüş dilsiminde şeýle bir urgular bar. Şonu uran ýagdaýynda adam bir hepdedir ýok bolup bilýär, bir aýdanam ýa bir ýyldan soňam ýok bolup bilýär diýilýär. Buny kim edip bilýär? Birinjisi şol söwüş dilsimini milleti başga adamlara ögrüden üçin ýürit etdiler diýerler. İkincisi hem şu yaşlykda oğlunu urup giden bandasynyň edeni işi diýerler. Bolup biler dostlar, şu versiýanam has öňe sürýärler. Şunu ýalrak dostlar, şu sygdyryp bilen jadadym aýtýan näsede, TikTok'un wagty az, ýöne YouTube'da bir giň işleýin aýdarmykam diýen bir gün nesip bolsa, ýöne şol adamyň durmuşyndan näme alyp bolýar? Birinji bilen duşman gazanmaly başarsan. Sebäbi duşmanyň üçin sen üstünlük gowy işedäý, üstünlük derejeleri ýetäý, sen näçe üstünlük gazandyňça şonço-da beter ýigrenç gazanýan şol adamdan. İkincisi üstünlük edilýän iş goý şol gowy bolaýsyn, gapdalynan şu yaramaz keýpe, yaramaz ferişdelere ýany-ýan bolsa degen okmuka diýen ömrüm kul edip. Diýilmän geçsin şol legenda, edilmän geçsin şol iş. Sebäbi kän adam şolary ýaly bolup gitdi, özüňiz hem diýir şaýatsyňyz, bir näçe gowy aýdymçylar ýok bolup gitdi, ýa şolary ýaly aktyorlar ýok bolup gitdi. Men Bruce Edil o tarapdan ýok boldy diýemmi? Ýöne prosto şonu ýatlap geçesim gelýär men. Siz seredip yaman gowy aktyor diýä, gowy aýdymçy diýmek ansat, ýöne özüňiz goýup görüň şoň ýerine. Şol adamlar uje kesel bolýar, sen şoňa adam bildirýäňde, sen legenda, sen iň gowy diýän. Ýöne şol tamany ödejek bolup ýatman, turman şol ady etjek bolup ýan keýpe, erbet zatlara ýüzürýärler, öz güýjünden artykmaç boljak bolup. Uje bilýär şol adamlar, awat ýeriniň galmadygyny, uzak ýaşamajagyny bilýärler. Köpçüligiň seni görýän adamlaryň pikirini dinlemelimi ka diýen, ýöne artykmaç öz janyny gurban edip bir zada karat etmek gerekkämi ka diýen. Sen kim üçin etýän? Aslynda özüň üçin özüň kanagatlandyrmaly. Uje başga bir ýeriniň pikiri bile ýaşasaň, özüňden geçip mena ýalňyş pikir diýip kabul etýän dostlar, siz näme pikir edýäňiz? Janyňyz sag bolsun, işleriniz gurna bolsun. Size bugün bir müşterimizin howlusyny gurnalan Arzuw ýoly göçme toý restoranyny abzor etmekçi. Arzuw ýoly restoran tarapyndan gurnalan besetkalarymyz, tapçanlarymyz hemde näçe adamlyk palatkamyz häzirki zaman dizaýny aňrywaşy derejesinde bezelendir. Siz hem öz isän dizaýnyňyz boýunça bezedip bilersiňiz. Isleňize görä menyunam saýlap bilersiňiz. Ähli göwnümler, miweler we şoňa meňzeş haritler täzeligini kesilip goýulýar. Adamlar şatlandyrmak üçin aýdymsaz hem gurnadyk. Elleri süýji aşpezlerimiz we döwrewat tehnikly aşxanamyz hem bardyr. Ulul gazanlarymyzda naharlar, mangaly ähli görnüşli şaşlyklar bişirilýär. Şäherde iň tagamly mantylar bizde bişirilýär. Müşterimiziň istegi boýunça balagyň durly görnüşlerini bişirdik. Müşteriniň istegine görä durly görnüşli delikatesler hem taýýarlandy. Balıklary gowurdyk we mangala bişirdik. Eli süýji aşpezlerimizin, güler ýüzi ofisiantlarymyzyň işleýişleriniň ýokary derejede degini göz ýetirmek üçin Arzuw ýoly göçme toý restoranynyň hyzmatlaryny ulanyp bilersiňiz. Göçme tandyrda bişirilen elinjek somsalar myhmanlaryň göwnlerine ýarady. Ýokary derejede bezek işleri hem geçirilenler. Eger siz aladasyz, kösünçsiz öňüňizden çykman toý etmek arzuw edýäňizmi? Onu Arzuw ýoly göçme restoran siziň hyzmatyňyzda.